Salam ekranda onlar. Kadardan tomaşaçılar, idi dilleşler. Daşary urda näil çykmaly? Pul we yol kömekleri temaly bir video koyduk Türkmenim kanalyna. Şondan soň köp sanly ýene soraw şeýlede üýkelýän ýaly näme dogry düşünen onlarça watandaşymyz boldy. Şolaň haýysy etatynda eger şolar ýaly şol videoda aýdylan zatlara näme dogry ýa gytaklaýyn düşünenler bolan bolsa şolara düşündiriş höküminde şu gytgazyk videony taýýarladyk. Daşary urda çykanda bolar ýaly hiç ýyly kömek bolmajak bolsa pul kömegi zady onda näme etmeli? Döwlet daga sen hemme zady ýöne hemme ýoly ýapyp goýduň diýip şolar ýaly soraýanlar boldy. Indi şeýle bir zat bar. Siz Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna gelen wagtyňyz. Indi men Germaniýada bolamsoň, men gören, eşiten, öz başymdan geçiren ýagdaýlarymdan mysal getirip biljek size ýa-da Şwesiýanyň gowulýa. Şoň üçin siz şo ýurda aşaňyzdan soň 100 tutuňyzdan soň goraw üçin, halkara goraw üçin sizi ýa bir lager ýerleşdirýärler, ýa umumy ýaşaýyş çaýa ýa-da kwartira gönümel ýerleşdirýän wagtlarym bolýar. Ondan siz belli bir möhlet migrasiýa edarasynyň gödegçiliginde himayatyna ýaşaýanyz. Ondan sizden şu 100 tutan wagtyňyz dokumentler, zatlar alınýar, sizin eliňizdäki dokumentler. Soň siz esasy uly gurrundeşlige garaşýaňyz, oňa da interwiu diýilýär. Şol gurrundeşlikde siz öz başyňyzdan geçiren ýagdaýlaryňyzy eger halkara goraw aljak bolsaňyz, status aljak bolsaňyz, şol öz başyňyzdan geçiren ýagdaýlaryňyzy we size awanýan howpy halkara goraw berilýän motivde gurrun bermeli, düşündirmeli. Haýdan bolsa bir Ýewropa Birleşiginiň agdasy bolan bir ýurt sizi haçan goraw atynalýa, haçan sizi hakykatdan hem siziň janyňyza bir howp awanýan bolsa sizi goraw atynalýa. Siz özüňize nähili howp awanýanlygyny şol motivde gowy edip düşündirmeli. Ondan soň siz şolaň gözegçiligi aslynda jogaba garaşýan wagtyňyz siz hiç sada mätäç daýl hemme zadyňyzy şolary üçin edýär. Hiç kime mätäç bolan yok, siz hiç kime mätäç eden oklar. Inha şolary ýaly şolary ýaly ýagdaý. Inni käwr watandaşlar, käwrimde köp sanly watandaşlar aýdýa plandan ýanyna gitdik. Epes wagt garaşdyrdy. Awa şahsy maglumatlaryny aldy. On etdi, mun etdi, öz işleri üçin ýugurtdy, algatdy, eýtdi, beýtdi, soň netije çykmady. Ondan soň başga bir adamyň ýanyna gidýärler ýa başga bir topara bir zada gidýärler. O taýda da garet iki ýerde bilen sırrygy çykýar. Bolmagyny bolýar, işi gaýdýar, türkmençe aýdylanlar. Bolajak işem bolmajak ýagdaýa getirilýär. Sebäbi mollasy köp bolan toply harama çykardýanlar söz bar. Türkmenlerde edil şolar ýaly. İşi bilip bilmeýän, dogry adres bolmayan adresi adamlara, toparlara, zatlara ýüz tutup öz boljak işiňizden bolmaz ýaly derejä sokup öz işiňizi özüňiz gaýtarýaňyz. Ondan soň iş çykgynsa ýagdaýa sokulandan soň gelýäňiz, gaýrat edip kömek et. Şoň üçin Aleksandr Makedonski aýdypdyr. Türkmeniň ahyrına gelýän akyly
ahirine aklyna aýlanýan akly, pikiri minne bolan bolsa-da bütün dünýäni alardym diýipdir. Şoň üçin mehriban doganlar, ören wajyp ädim başga ýurda gitmek, başga ýurtda täze bir durmuşa başlamak. Şoň üçin gaýrat edin, ýalňyşmajak bolun. Birinji ädiňiz dogry bolsa, nähili başlasaňyz şolar ýaly dowam edýär. Ýalňyşmajak. Biz elimizden gelen gollugy, maslahaty bermäge, sizin problemlaryňyzy, duýgularyňyzy paýlaşmaga hemişe taýýar. Şuňlukça şundan ibarat, ýene-ki efir duşuklarymyza çenli Allah ýarňyz bolsun, ýoluňyz açyk, bagtyňyz açyk, ýoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun.